Salam mehriban doğanlar, muştoklarımız. Men de söz verdim, öňrek bir kuça aýabalym var onun märi. Onun märi kän wakalar geçti, hozan doglamyny belledik. Şonu kän kommentaryar ýazdylar. Bir täjem görkezäýinde, bir täş näme işleýär, bir täjiň durmuşy nähir ykbaly. Ine Türkmenistanyň alternativdi bir täş näme men ýanynda şu var. Biz şu Kurjak teatrynda şerde işleýän ýeri maşgaladan tügeleme Gülýaly, oğul ýerine oğlu wa, gaýy ýerine gaýdy wa, altyjagy wa, tügeleme altyjaklar wa. Şoň üçin ine bir täş men ýanynda. Bir täş şunu gördük nesidi muştoklamda görkezdim belli. Bir täş köpden märi adamlaryň mümkin aňyna galan bir ýöne gören oklar. Şol hoja bilen Hindistan soýna, bağına şarna ýörüşi ýa öýkelät görüşi ýa fenomeni görüşi ýa hojaň üstüne gaýgyp göle bagşy sen göle bagşy diýen fursatlary anlaýandyrlar, ýatlaýandyrlar tomoşlamy. Aýtsak adam many muştoklamda. Men ýatlaýanlaryna sag bolsun aşyr derdi. Men aklymda institutda oturup gelimde men bir jan teatr diýip teatr bardy. Şonu gelimde şu aşyr derdi da özler men halipalarym. Men gelimde aşyr derdi bardy. Ondan başga da Şahar verdi, Muhammed Beka var, Gülnawada Şero vardı, Töre vardı, onun Ceren Durdi varlardı. Hemmesi artistlerim, hemmesi men halipalarım. Kakıjanaşlar. Şol bular menden öň işläp ýören aktyorlar, hemmesi menem ýaşadyk artist geldim, bulan içine düşdüm. Köp bilmeýän zatlarymı sorap, ýydyp aşyr derdi zatlarym. Bu o da doğru sen. Nerede tanıra geldin sen? Nerede hoca çağırdım, Türk çağırdım sen ýaganym, ben de çağırdım, ýatan ýere ýatydym, ganym neresi? Kim çağırdı? Meni çağıramak seni. Yo, siz men çağıran dok ýöne bir zatlar. Men çağırama diýişlerdim owa. Akbal çağırdım. O ikbal çağırdı. Onun ýöne Türkiş elmydam ýollaş bilen öýe gelýär, Akmurat da. Onun telewizionyada işlädi ýollaşmy rejissor. Akmurat Mergenov. Akmurat Mergenov reklamada howa. Häziram elmydam reklamada sesi gidýändir. Olam asyrda zatlan silen Tehnikumda da bilen. Sen gaýnatan bir okutdy ho. Men gaýnatan Tekemergen. Tekemergen okutdy. Yo, asyrdadan la moğolumy Tehnikumda. Tehnikum döwrüne. Ondan soň bular Leningrad institutda oturup geldiňer. Kim çağırdı? Kim çağırdı? Men onun var. Öýe gelýärdi. Neme, aýkanlym we Türkişler hemme öýe bile ýygnan ýa. Akmuratlyň öýüne bilen öýümde ýygnan ýaglar bolar. Onu bir görsek kanlım bilen neme diýen. Hoca. İkide bir satir oynap başladılar bular. Son bularym öýe gelýär, paslaýanly biz çağırýardyk, öýe oturup iýip içerler, rad edýärler. Onuň sonra bir gün kanlymam şey diýdi. Ay Biýcan diýdi, ha, Akmurat diýdi, ha, gawanmaýanmy diýdi. Olam, ýok gawanmaýan, gawanmasaň bir zat aýtjak diýdi. Gawanmak diýdi. Gawanmak diýdi. Gowaranok. Ýok. Gowarýar. Gowardan gawanýan biýdi, şaýdy. Onuň o da şey diýdi. Onu diýdi şu men diýdi satyry düşürýär, Türkiş diýdi. Bize bir aýal zelan maşgala gerek diýdi. Hojaň aýaly. Ýok, hojaň aýal diýmedi. Diýmedi. Ýok, prosta aýal maşgala. Bir zelan maşgala gerek bolýar. Sen diýdi gawanmasaň diýdi Akmurat diýdi. Şu bir täsmen aýalym bolup düşmedimi ka diýdi. Ganlym. Onuň Akmuratym, onuň öýde artist da düşünýär, teatr diýişler, kän ýyllar telewizionyada diýişler. O da ay ýok ganlym jany. Bile okan gyýlyňyz diýdi, näme bir täzmenden gowtanaýaňyz siz diýdi. Kändir biz ganlym jan bilen bile Taşkentniň teatral institutunda okuduk. Şoň üçin ay maňa bir partnyor diýdi, men maşgalamy. O da Akmuratym ay bolýar, ho öňüm öz kursaşyňyz siz artist barın gidip düşüberiň diýdi. Soň menim Türkişiň ýanyna bardyk, bolýan ýok, ho ganlym taň gerek de. Ganlym taň aýal gerek ka. Hoja aýal. Hoca gerek diýdi. Ay şey gülüşdik koyduk, şondan soň meni çağırıp gelmedam men öýümde, siziň öýüňizde. Ondan soň Türkiş garan öz öýüne, hoja aýtyň öýüne şey diýip düşüp başladyk sahnalara. Şey diýip sahnaya geldim. Bir täs bolaydy. Bir täs bolaydym howa. Durmuşum bilen gyklanýar. Durmuşum bilen gyklanýar. Durmuşum Akmurat Mergenov adamdy. Oğluň ady? Mergen. Mergen atadymyň ady, gaýdyň ady? Aytaç. Aytaça bilýäňiz siz. Nowa. Muştoklamyz. Aytaç ilmidama partneri Akmurat bilen bile çykyş edýärdir. O TikToker bolup gitdi tügeleme, TikTok'un aktrisasi bolup gitdi tügeleme. Ýene kim bar? İki tane mi?
Yok iyiydim oğlum. Gıdıklanıyorlar da TikTok. Ne artık? Ahtığım maşı Ayter'cin bir tane oğlu var. Öyle mi? Bu yine oğlum öğlenirdim, onun bir oğlun. İş sana artık öyle mi? Zanna vardım. Zanna tav. Birini insan ki tekötürsüz derler. Bir de kendi doğruyalar değil. Başka da kendi doğruyalar başka değil. O da tırada sonra verir. Tamamdan devam eder. Böyle mi? Hazırlıkça TikTok'taki biri tomoşa diyen mustoklamız, doğuncuklamız. Ene bir tercümen görkadeli söz verdim. Şu sözümde de durdum. Bir ters sağ ol. Ömrüm yok. Bu zamanca işte. Yaplarını da sağ olun. Sağ olun. Ben bilirlerim. Hadi 1, 2, 3. Mudama toyduk geleli. Aydan mı diyorsun? Sağ ol. Tanrı yakın. Adı Emir Khan Uryalar. Emir Han oraya. Kim oraya? Adbir ota uratana kim? Kim oraya? Ben oruma değildim. Ayda Uryalar. Sen öyle kaydan olayım. Olmadı mı? Sen değil miydin? Ya. Urmalar, ursmanlar. Uryalar. Uryalar. Şiir urvatıyor. Koy sana. Yok bak sana. Bakasın. Happy birthday to you. Ana taşkı. Ana taşkılan atma. Şu bir işte hükman bir vaka kabak geliyor da. İşler olmuyor. Yaş olmasınlar. Hava da yaşlı. Hava. Nura. Nura mübarek. Şuna yetişet mi? Yetişer. Biz var yerine şulam mı? Neme? Şuna aynı yaşadı. 17'si. 17. Fakat yine 10 mutlu ne yaşadı oraya? 18 olur da. 18'i. 17 ile 18 ileride 18. Dur 18'de birine doğru onu. Kimin doğru onu? Mene bilyen. Yani aytacak ki. Benim bildim. Bildim o. Bilyen. Menen bildim. Sen ne diyen lan? Ödüm 4 taraftan olmalı. 4. Ödüm 48 yaş yaşıyor. Neçe? 48. 48. 4 taraftan. Yani hangi olmadı mı? Tayin mi doğru? Tappa tayin. Yiyorum onunla. Yer. Top. Bir daha tayin tuttum abi. Benim bilen, davran benim bilen, davran benim, davran benim. Tamışın sularına bilyenler. İyiyem kapıdan girenlerden. Şu sahiden kuruluşu zadından tanarlar mı? Tanıyan. Kapısından tanarlar mı? Ha o tanarlar. Şeyle mi? Kimdir bilirler. Ödem 48 yaşa. Men var da 48 yaşa. Ödem şeyle bir kuva adam. O Mehrivan adam. O hemen de masal adam veriyor. Allah. O ödem bağlam budayım köşe oğlum kayırım deyip şeyler dibizüyücü. Sahnadan eğrili değilsen. O sahnada derin yok ya yok öyle. Dini tayo. Yürü. Kendilerine ödüm ödülüyor. Yürü. Hakikaten. Yarın hani? İkinci norm yapıyorum.
Dağlan benim bilem, dağlan benim bilem, dağlan benim, dağlan benim, dağlan benim bilem. Şimdi gördüm bu kimin dağlan benim. Vay Sultan, Ha, bana ziyaret bana ikul verdi mi? hava. Vay bana ben kıdamı. O mukdame o geçen ya mı? Elbette sizinki o derece. Bu ovadan gülü sizden gıyranadın, hemen artıklanadın adından yürüyte Amerika'dan soğuk içinde Kamber'den ma, Pulanma, Amerika'dan. Amerika'dan. Buna malım, zanına sağ olsun Zarifa. Anam. Zanına sağ olsun, ömrümüz uzak olsun. Hemişe bizim aramızda şu ovadanlığımız yani, şu gödöllüğümüz yani, şu yılgısımız yani uzak yaşayan bizim aramızda. İşte 48 yıl olur her bu kime yarılıyor? Ben 48 mi? Bile mi? Yanlışlıklar var mı? Yok. O ne mi 48? Şey öğrenmeli. Ha uğramanı mı? Uğurda mı? Hani? Ulan bir aç bırak. Ay insan neyda? Öyle mi? Böyle. Halife uzak yaşayan alacan hemişe şey sınavda üstünlükler emra varsın. Sağ ol bana. Sağ ol kızım. Ömrümüz uzak olsun. İmkanıdır. Halifacan, canın sağ olsun. Dine bizim de bütün Türkmen halkımızın söygülü aktrisi. Şu, bizim hem halifamız, bize de Huda yetirsin. Asıl dedi, şöyle yaşlara yetmez Allah'can. Canın sağ olsun. Biz seni kovur ya. Mudama aramızda başın dik olsun oraya, mudama ovadan ol, yaş ol, etat aram. Canın sağ olsun Allah'can. Göreceğin dine kovursun. Ağır canım. Sağ olun. İlerileri. Aynen öyle. Kutlu olsun Allah'can. Sağ ol bana. Şimdiki yıllarım 120 yaşım belli oturmak ne diyorsun Allah'can. Canım. Ciğerim.